Mara vilayatynyň Bayramaly etrafynyň göýekbakça bazarlaryna azyk önümleriniň bahalary gymmatlaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli bazarlardaky bahalary öwrenni. Tuýynyň 1 kilogram bradyň yerli daýhan bazarlaryna kiline görä 8-25 manat aralygynda bahalanýardy. Ýöne häzir tuý ýarmasynyň 1 kilogram 15 manatdan, Pakistanda öndürilen tuý 20 manatdan, Gazawstan tuýsy 30-50 manat aralygynda bahalanýar. Şeýle-de Lewap vilayatynyň öndürilen yerli tuý 22-25 manat aralygynda bahalanýar. Türkmen Medeniýet dekabrın ahyrlaryna 2022-nji ýylyň şaly hasylynyň Türkmenistan boýunça 18300 hektar meýdandan 82400 tonna şaly hasylynyň ýygnalanyny habar berdi. 2020-nji ýyla çenli bar bolan import-eksport maglumatlaryna görä Türkmenistan daşary ýurt döwletlerinden satyn alýan şalysynyň agrymly bölegini tas 70 götürümden gowragyny Hindistandan import edýärdi. 2020-nji ýylyň sanlaryna laýyklykda Türkmenistan daşary ýurt döwletlerinden satyn alýan tuýynyň tas 1,5 götürümni Pakistandan import edýärdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary häzirki wagtda Marynyň daýhan bazarlaryna Pakistandan getirilen tuýynyň 1 kilogramynyň 15 manatdan satylýanyny habar berýärler. Pakistan dünýäde esasy tuý eksportçylarynyň hatyryna galýar. Ýöne geçen ýylyň awgust aýynda Pakistanda bolan agyr suw joşmaları beýlek pudoklarlaryň bir hatarda ýurdun şaly önümçiligine zar burdy. Birleşen Ştatlaryň halkara ösüş agentliginiň howandarlygynaky aşlygy öňünden duýduruş ulgamlary tory platformasynyň ýanwarda çap eden hasabatyna görä Pakistanyň özüne tuýynyň bahasy geçen ýyl bilen deňeşdirileni 67 götürüm, soňky 5 ýylyň bahalary bilen deňeşdirileni 75 götürüm ýokurlandy. BMG-nyň azyk we oba hojalyk guramasyna görä Pakistanda öndürilen tuýynyň bahasy esasan ýurtda Awgust aýyna bolup geçen suw joşmalarynyň ýetiren ziýany, şeýle-de tuýynyň eksportyna bolan halkara talabyň güýçlenmegi sebäpli ýokurlandy. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy bilen gurulmdaş bolan marly telekeçiler ýurdun bazarlaryna azyk harytlarynyň şol sany tuýynyň bahasynyň gün saýyn gymmatlaýanyny aýdýarlar. Yerli göýekbakça bazarlaryna unyň bahasy hem gymmatlaýar. Gazawstanda öndürilen unlaryň 50 kilogramy 560 manatdan satylýar. Yerli unyň haltasy 360 manatdan satylýar. Gazawstan Merkez Aziýanyň iň esasy buğday we un eksportçylarynyň başyny çekýär. Aşlygy öňünden duýduruş ulgamlarynyň hasabatyna görä gazak unyň bahasy geçen ýylyň oktýabr bilen deňeşdirileni 32 götürüm gymmatlady. Hasabaty görä sebitde azyk harytlarynyň şol sany unyň we beýle önümleriň bahalarynyň gymmatlamagy halkara bahalaryň, şeýle-de transport harajatlarynyň ýokurlanmagy bilen baglanşdyrylýar. Şeýle-de hasabaty görä 2022-2023 bazar ýylyna, ýagny 2022-nji ýylyň sentýabr bilen 2023-nji ýylyň awgust aralygynda tutuş Merkez Aziýa sebitinde ýymit önümleriniň bahalarynyň ortaça bahadan ýokary saklanyp galmagyny garaşlýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolýan türkmen telekeçileri beýleki faktorlar bilen bir hatarda hökümet tarapyndan öz üstlerine ýüklenýän goşmaça sargytlaryň hem azyk harytlarynyň bahalarynyň gymmatlamagyna täsir edýändigini aýdýarlar. Şeýle-de türkmen telekeçileri ençe meýil bäri ýurtda valyutanyň goşa bahasynyň ziýanly täsirlerini aslynda kyn şertlerde önümçiligi we sowdany dowam etdirmäge çalışýarlar. Göýekbakça bazarlarynyň beýleki käbir ýymit önümleriniň ortaça bahalary şeýle: 1 kilogram şeker 16-18 manat, 1 kilogram pomidor 17 manat, 1 kilogram kyýar 12-13 manat, aleyna günabakar ýagy 35 manat, ahal paýty ýagy 35 manat. Şol bir wagtda yerli göýekbakça bazarlaryna sogonyň gymmat bahasy saklanyp galýar. 1 kilogram sogon Bayramalynyň bazarlaryna 15 manatdan bahalanýar. Ýa-da Merkez Aziýa sebitinde şol sany Türkmenistanda ýanwar aýlaryna howanyň adatdan daşary sowamagy maldarçylygy we ekrançylyga zar burdy. Ýanwar aýynyň ortalaryna Mara vilayatyna telekeçiler bazarlarda göýekbakça önümleriniň we beýleki azyk harytlarynyň döňendigini habar berdiler. Adatdan daşary sowuk howa dowam edýän mahal Merkez Aziýa ýurtlary Gazawstan we Özbegistan sogon eksportyna wagtyn gadagyny girdi. Gazawstanyň we Özbegistanyň göýekbakça önümleriniň eksportyna girden wagtyn gadagynynyň ýygyny Täjikistanyň oba hojalyk ministrligi sogon käşir we kartoşka önümleriniň daşary ýurt döwletlerine satylmagyny aýdylmaýan möhlet için wagtyn gadagyny edýändigini oglan etdi. Täjik oba hojalyk resmiýetleri bu çäreler içerki bazarlarda göýekbakça önümleriniň bahalaryny durnukly saklamak finanşyklar bilen düşündirdi. Mundan öňki fevralyň 1-nji hepdesinde Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine azyk önümleriniň bahalarynyň gymmatlandygyny habar berdi. Türkmenistanyň döwlet medeniýet ýurdun içerki bazarlaryna dören gymmatçylyk barada habar bermeýär. Muňa derek ýurtda ilatyň azyk howpsuzlygynyň dogly üpçün edilýändigini tekrarlaýar.